Tamam da vayın taptım düşelim mi? Vayn goy Kerim, mense başga zat düşünçe var. Näme doktor peýda raýyş etmez. Häzirki wagtda iňiňli pully käre başçylyk, aýdma töýçük başlama, saçlar daraly, kostyumjalar gelgi, fleshkanyň juwasalyp töýjürýän. Barwan bar edýän işi mikrofonu eňden açyrma saklasaň boldy. Pelvan sen bilýän aýdmakmy şuna aýratyn zekin gerek. Sen sesin gowa, özüňi boş bilýän, sen goş diýip aýdmaý. Men kliw etsen, sen galkypsam sen gadryň öljek. Töýü istemýän da kiçi. Aydın sen aýtjak bolsan, men toýa gidip näme daýnaý? Aydın men aydın, sen kag ornasarım, kalonkada atlar, sereçtirýän, güýçtirýän, ýeneştirýän. Ýeýler, mataýy alsa, çaýlasa grada taklap oturýarlar. Iplusen daşynan toýdan pul işläbilýän. Oğlanla gıydı orta valsayın maçıklarına söyler pul seçe. Onun gazanan pulun ödün ki daşının işten pulunla işim yok. Oy sana bir derek kurrun sözünü özüm yazacak olsam, aydımını özüm aytacak olsam, klibe de mi özüm düşer ho? Dursan kliyim de men olmasam hiçim seyretme.